Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gepleşigimiziň myhmanlary Ýewropadaky türkmen diasporanyň wekili Bahar, Türkiýedäki türkmensanly immigrantlardan Arslan bilen Rozway daglar. Bahar, Arslan, Rozway Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ine hormatly radio dinleýijiler, şeýlede söhbetdeşler geçen aýyň aýagyna bir näçe gün mundan İstanbullu aýaly ýitirim bolan bir türkmen migranty kömek gözleýär diýip türk telekanallaryna, Türkiýanyň media serişdelerine habar çykdy. Şuňky temamyzam türkmen migrantlarynyň agdykly diýen ýurtlaryna ýitýän ýa-da ýitirim bolan migrantlaryň ukallaryna gönükdirýär. Bahar, ilkinji söz saňa bereli. Ýewropada şeýle ýagdaýlara duş gelýärmi Bahar? Zähmet migrantlary nähili şu temada ýagdaýlar başdan geçirýärler. Bahar, maglumatyň barmy? Metbuatda ýöne Türkiýe bilen şol demirgazy Kipr ýaly bolup durda. Söz sende? Hawa, döwlet gazy dogry belak işler. Hawa. Derde de duş gele. Elbette bu her adam başına gelebilecek zat. Şu men bir wakany gurrun bereyim size. Aşawatly bir oglan ýetdi diýip çykdy. 1,5-2 aýlap türkmenler arasyndan ýitipdir. Garaz hiçim jaň edip gepleşi bilen ok öýüne barýarlaryny gapsy gulpdy diýe. Iň soňunda biziň ýaşan ýerimize ýakyn olan için bilýänler. Şu öýüniň eýesi 2 aýlap arenda platysyny bermädir. Şu öýü üçin telemeli pulun telemeli. Kirey pulunu. Hawa, kirey pulun telemeli soň öýü eýesi öz açary bilen açyp kapydan girip durýar, ýanky olan öli tapylypdyr. Sebäbi mortdakylar bize beren informasiýasyna habaryna görä Piridozirovska diýär şu neçeden? Hawa, neçen mukdaryny köp ulanan üçin bir aýal maşgalany derde Britaniýanyň watandaşy ýöne kökleri Turkiýadan bolan bir adam 10 ýaryndan başarda tutupdyr şu Londondan uzagrakda bir yer Ýewropanyň bir şäherinde ol aýaly bir öýde saklapdyr. Şol aýalda çykyban bilen ok diýe Türkmenistan aýaly. Türkmenistan aýaly wagtlaýatynyň aýal maşgala 36-40 ýaşlaryna diýdiler. Şol aýal soň ol adamyň öýüne elektrik gelipdir. Şu elektriğin açarlarından birini alıp ol adamdan gizlin şu öýden gaçyp gelipdir da soň polisiýa ýüz tutupdyr. Şu polisiýa da kömek edip ol adamdan şeýdip gaçypdyr. Şol aýaly ýagdaýlara bolup geçdi. Ýani polisiýa gowy kömek edip ol adamy 15 ýyllyk türmäge basypdyr. Onda ýitdi ýa-da ýitirim boldy diýilen ýagdaýlaryň aňyrtynda oňoýsuz wakalar, oňoýsuz sebäpler barda, şeýle bar. Hawa. Emmesem şu pul gazanjak diýip ýola düşýärler, ýani pul gazanma maksat däl, berdek men pul gazanyp bolan, şu ansat ýoluny gözleýänler başyna şular ýaly erwetatlar gelýär. Göýnän tamam. Sag bol Bahar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Inniki söz nowatyny Türkiýedäki türkmensanly migrantlardan Rozwaya berýär. Rozway inha goloýda İstanbullu aýaly ýitirim bolan türkmen migranty kömek gözleýär diýip türk media serişdelerine bir habar çykdy da. Şol kömek gözleýän migrant soň aýalyny tapyp bildimi? Şol öz problemasyny çözüp bildimi? Şu arada bir maglumat beräýsin Rozway. Esasen döwlet şol İstanbulda aýaly ýitirim bolup diýip şol telewiziora çykan bir türkmenstanly bir raýatymyzyň bu aýaly wakalar esasen diňe bir gezekden aradan bir ay geçmenke ana bundan ozala biz bir edüşler ýalakda bolmasa şuna baglyrak bir meselede bir wakany gurrunlar öz adamsyny urduran bir jenan maşgala bilen bagly. Yani bular ýaly meseleler soňky döwürlerde Türkmenistandan gelen jenanlaryň arasynda İstanbulda gaty göze ilmäne başlady. Döwlet biz muny dile getirmesek kim dile getirecek? Hökümete hana görüp otyň. Ne aňyrda ne berde kimse eýe çykan ok başyna giden maliýalak aýlanşyp ýörler. Her kim eden edip koyanı koyup aýaly ýeten raýatymyzyň öz beren maglumatlaryndan biz ýola çykyp onuň menen bir ara baglanşa girip gördük. Aýaly elbetde tapypdyr. Tapany bilen de ol aýal meseleň bilen ýaşaýjak däldi. Yüzüne seredip aýtmasy. Rozway, teň pikiriňe görä, şol aýaly İstanbul'a gelenden soň derrew şol adamsyny taşlap gitmäge mejbur eden sebäp ýa-da sebäpler näme? Şu arada söz açyldymy, maglumat barmy? Adamsyny taşlap giden hiç bir sebäp ýok. O ikisiniň arasynda bolan zat ýok. Bağışlı ol
bilen rozaya köşügen ölýänler. Şuara aňarda 5 manat pul tapylmän bärek gelip bara öz ärini ýok gerek gel. Pul ýetýän zat bilýänmi? Şol pul sebäpli şol realaky maşgalalar aýrylýa diýäňmi Arslan? Pul sebäpli aýrylýar. Pul sebäpli 5 manat pulusyny görýär, ay ärim olmasa ärim. Bu men özüm öz çağa heretýän diýe normalla çağa hereden ok. Edirnede gije baryny işleýär. Eli ärde çağa heretýän günni çağa ýa jaň etme, gije dene ärin hawary mı? Men çağa heretýän. Jaň etme ha men özüm jaň ederni diýýär. Burada adaydı bilýänmi? Ha, o baha. Rozovaya gaýdýa-da, näçe Türkmenistanda aýrylşmady bärik gelip aýryş. Turkiýa gelen soňam ýene bir zat. Mysal üçin, olaýar türkçe ýa bilýänler ýa bilýänler. 2 günde mysal üçin ýani bardy işler ýa-da ahlakly ýa-da ahlaksyz bir iş eder ýaly derejä gelen däl. Şu taýda işläp Turkiýada aýda $500 alyp bilerin, soň çağalama teredip bilerin diýip özüne bir ynam gelen bolsa da ýollaşyndan aýrylan bolşam mümkin. Indi men bir sebäp Megerem bakarmın dile getirdim, menem buna cevap tuttum dedi. Türkmenistan'ın häzir esasen de täze gelen yaş maşgalalar soňky döwür içerisinde näme üçin yaş tek başına gelip bilmeýän bir sebäbi var. Bu sebäbi de aňyzdan şol özümüziň Türkmenistan migrasiýa gullugy bolary öz maşgalasy bolmadygy üçin ýeke başına geçirmeýär diýip şeýle oyun tapyp we şu oyunun içerisine girip ýaşap duran resmi adamsyny anardakylaryň we bärdäki wagt berýän araçylaryň üstü bilen düşündünmü? Bärik getirýärler berin, ondan soň bärik gelen adam spasiren başyna näme işleyecekden bir hawat, ondan soň öýünden aýal gidýär. Bellek geçişin ýa Türkmenistandan täze gelen adam bir gün 2 günün içerisinde sen nereden dil bilýän, nereden sen haýsy şirketin warlygyny bilýän, nereden sen ki haýsy ýerde haýsy adresde kim oturýanyny bilýän, sen näde haýsy sebeplere görä sen öýünden çykyp gidip bilýän. Kim bir arkanda durmasa senin gitmäne hiç bir wazmoşlukun ýok. Sen bolu başga bir daşary ýurtda sen Türkmenistan içerisinde de. Bu bir. İkinci, ben bunu aýtmajak olan Türkmen'de aýtjak. Türkmenistan'a göre de şu zatın içerisinde hem Anadolu'dan getirip satyan komersant heleyleri var. O komersantları bile Türkmenistan'ın aeroportundaki migrasiya kulluğu. Bir, o taýda kontrol edip duran milli howpsuzlygy 2. Bir satılacak adam yani ya da yitirim boldu diyen adam 3 adam elinden geçer. İkisi devlet adamı, diğeri de yönekey raýat. Ondan sonra bulardan bäri gelip gitdiýär öyle biz bunu dile getireriz. Ey azatlyk, azatlykda çykýarlar beýle. Göze görünüp duran zady biz näde onu etek bilen ýapalyň aýdym siz. Ondan soň yitirim bolýar. Ha o yitirim bolar. Men tamam, Türkmenistandan gelenlerin hemmesi erwetçilik etmäge gelýär diýemok. Saatwadyr. Aňarda mecbur işlemek üçin gelen olýar. Ama şimdi hemmesini bir ayakta tutamazsın. %50'si erwet tarap üçin gelýär. Arslan, şu taýda şeýle var. Häzir Burmund Rozoway, inni diňe zenanyň üstünden zenanlar barada gurrun edýärse, erkek adamlara yitip bitirim bolýar. Olara näme bolýar onda? Olara men adam söwdasy edýän adamdan eline düşýär. Näme bolýar olara? Bundan 6-7 ay bundan önce ben oturan şehrimde, İstanbul'un Bahçeşehir'inde 2 tane erkek oğlanı Bahçeşehir'de Çamlık diye bir yeri var. 2 tane oğlanı gece öldürüp atık ettirdiler. Türkmen oğlanlar mı? Türkmen oğlan. 2 tane oğlan. Milisleri araştırdılar, soruşturdular. Kim iýdin? Hiç kimden deriňemediýini. Inni söhbetdeşler bugünkü gepleşigimizi jemlesek, onda daşary ýurtlardaky türkmen migrantlaryň yitirim bolmady ýaly näme etmeli? Bahar, menem 6 ýyl bäri Ýewropada, 3 ýyl Orta Aziýanyň döwletlerini okudum da. Meňe diýen işim, nira gidýän bolsam, şonu aýdýan ýanymda ýaşaýanlara ýa-da ýollaşma ýa işleşleme aýdýan plan ýere gidýän, plan bilen duşmaly, plan ýere barýas, oturýas diýip men nira barýanymy, näçede geljegimi ýanymdaklara duýdurup gidýän. Maňa bir zat bolsa da Hudaý görkezmesin, hiç meýsa bolmasyn. Meni gözlejek adamlar meni kimin ýanynda we näden gözlejeklerini hökman bilýärmeli. Yitmejek bolsam, yitirim bolmajak bolsam. Arslan, Türkmeniň özüni ödetdi hemme zatny. Ondan soň ýok ben o ýitdi, ýok bu ýitdi. Häzir kolma o ganandan bara işleýän ýerler, şimdi hemme işleýän ýerler hem hele işläp ýörenem, o da heleyne oraýalar ýerler emma. Özüni öz ýitirmekde hiç kim zorlan ýitirmedi. Rozoway, Şol Türkmenistan'da var olan esasen de erkeklere seslenýän. Ayağınızın arkasından kazanıp başkala kuracak olsanız siz o başkalarını kurman, in gowsy ýeke ýaşaň diýmegi. Öýlenmen oňaýdy. Şolar ýa diýmek isleýän.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.